Hemmäňize salam, men Cennet. Kanalyma we videoma hoş geldiňiz. Bilýän uzun wagt bäri men işe goýamok. Video çekemok, video goýamok. Aslında video çekýän, ýöne şonça wagtyň içinde video goýmadym. Şu güni nesip eken ýana nesip bolsa şu videony goýaryn diýip umyt edýän. Bir ýyl bolup gelýär. Zat goýman ýörenime. Bir ýylyň içinde ýöne YouTube kanalym diýip ýadymda batdy. Bir zatlar çekeýin diýip geçip barýan adamla ýaman etmeýsin diýen. Özüm ştaýjymdan geçip barýar, bir adam aňrykda tüýşenok. Neyse gurrun ütkemetin. Bu video näme video? Bu video YouTube'a näme diýle geri dönüş videosy. Hem de live update ýalyk bardat. Men şu günlerde näme etýän, nämeler bolup ýaty durmuşymda ýalyk bardat. Bir dazy deýdim da jemläýin, ondan sonra dowam edeýin. Şonça wagtyň içinde mikrofon aldym, tripod odalam batdy. Yani tripod aldım, täzesini aldım. Öňkü öýde goý gaýdypdym. Onum ışık aldım. Işık şu wagt görkezmek gerek sebäbi zat. Nemeden gelipdi? Näme tebigatdan ışık geldi. Onum YouTube kanalym için bir zatlar etdim aslında. Almadatlam aldım, endi bahanaň ýok, Cennet çek, bir zatlar çek diýip özüme aýdyp şunu nesip etdi zat çekmek. Bugün men okudan sonra 3 paradan sonra ýadamadım, ýaltanmadım we parka gaýtdym video çekmek üçin. Sebäbi başlamak isleýärdim. Näçe wagt bäri çynym bilen başlasym gelýärdi. We başladym. Daşardy gawy şu wagt hawa beter gawy. Sesim gawy eşdilýändir diýip umyt etýän sebäbi mikrofondan beter gaty eşdilse ýa-da daş töwerekde de galmagal ýöne tapan iň gawy ýerim şyltdy. Beter awadan park. Beter awadan näde düşündirjegim bilemok. Häzir dadysem çeksem videolar goýjak aralaryna ýöne çyndan beter awadan. Gözgöwünde ýonok berden. Biram hawa gawy esasy. Şu wagt hawa sowuk ýa-da beter ysy bolsun, ýani näçe awadan bolandyň zat ýok. Why doňdum ýa-da why pişdim diýip zeýrep başlardım. Neyse, yine bir zatlara gurrun ütkep bar ya. Biram ünslerýän bolsaňyz, has öňküden mara has az türkçe söz ulanmak üçin şu wagt özüm zat tutu peltek özüm zat edýetyn. Şoňa ünsler bolýan. Şo türkçe aýtjak sözlerimi türkmençe tapmaga, şonu türkmençe ulanmaga ünsler bolýan. Meni öňgörýän bolsaňyz, bilýändirsiňiz, beter köp türkçäni garýan. Günlük durmuşda da men durmuşuma dadet etýär. Täsir etýär. Beter köp bolanýan sebäbi hatda käbir tanışlamda atlam, "Eýwa Cennet nevela, şonuň türkçe aýtmak näme gerek?" diýeli. Men türkçäni gawrýan, türkmençäni gawrýan. Ýöne bilemok, özüme de rahat duýan türkçe geplemdi. Mençe şo ýazgarar ýalyk adam däme diýen ýöne bilemok. Bolýa oňda ziýan ýok. Ýaňy näme boldy, men videony tamamladym, gutortdym, endi boldy diýip otýham. Näme fark etdim? Mikrofonu çatılmandır ona eken video. Kamera mikrofonu çatılmandır. Bolýa diýan ýok. Endi şu wagt çek oturanım bolup nemedikde çatylyp gawa tüpemden gawa oturam bolsa bolýa, sesimde gawa eşdilýän bolsa bolýa. Bu video ýaňam aýtdym. Hem YouTube'a dowam etjegim bardy, hem de durmuşumda soňky wagtlarda näme bolýan, näme
ýa-ti näme ütköşmeli boldy, şolar açyk videom diýdim. Durmuşymda näme ütköşmeli boldy? Okumy ütkötdim. Şu wagt başga bir ýurtda, başga bir uniwersitetde okaýan. Onam iň uly berip biljek meselemem şo. Geçen bir ýyllyk wagtyň içinde bolan ütköşmelik, okumy ütkötmegim, başga ýurda gelmegim. Onam şo aralykda geçen Tomuzda öýe gitdim. Öýde bolum 2 aýaly, bäri gaýtjançam. Şu wagt men Hytaýda bir parkda video çekip otyn. Kuşta gelip ben ýanymda aýdyp aýtmak taýlady. Zaryadım 14. Vay. Bolýa gawlar nepip boda gawuktorar şu video. Gaw iyi olacak. Okumy näme üçin ütkötdim? O zatlary belki başga bir videoda aýdasym gelse, gurrun beresim gelse, gurrun bererin. Ýöne şu gündäl. Gysgaça ütkötdim. Täze ýurda geldim, täze okuda okaýan. Ýöne bärsini men beter gawurdym, Hytaýy beter gawurdym, maňa beter ýokdy. Ýokdy diýildi. Bana iyi geldi yani. Onum berde gawuren adamlarım da var, täze adamlar tanıdım. Beter durmuşumda şu wagt. Uzun wagtlap men bilen galsyn diýen adamlarma, boýdoşlarma. Olary bärikkel tanıdım hawa. Ýöne käbir adamlar bolýandyr. Rat diýen. Şol adamlaryň ozal men durmuşymda bir boş ýerler bar eken. Onam şola men durmuşyma gelenne häki hiç ille näme diýler ýabanjylyk çekmän diýenmi garip. Şola men durmuşyma girenne hemme da gawy uyum salap hamana neçe ýyl ber men bilen bile men durmuşymda baýalyk. Neçe ýyl men şolary tanaýan ýalyk duýdurýan adamlar bolýandyr-da. Şonyalık boýdoşlanma. Ödörde şu aşı videon gözleýändir diýip pikir etjen. Gözleýän bolsaňda salam. Bu näme? Salam garaz. Num täze adamlar tanydym. Garaz gepin isgasy maňa Hytaý gawy ýarady. Men gawurdym bärsini. Hemme taraplayyn gawy. Şu wagtda men bir parkda tede soňky bir ýylym gurrun berip otyn ýalak birden. Ne nesip bolsa videolama dowam edesim gelýär. Beter görürsüm elkitdi. YouTube men beter gawurýan. Beter gawurýan. YouTube'da video paýlaşmagy, video çekmegi beter gawurýan. Tomuzda häzir öýe gitjekkä kanikulla. Şo kanikuluň dowamynda da oňordugymdan köprek zat çekesim gelýär, täze ýerleri gitip göresim gelýär. Oňorsam başga şäherlere degdesim gelýär, nesip gitip bilsem beter gawy. Onam size täze vloglary çekip bilerni umid etýän. Hawa eýäm badet başlady. Garalyp başladym bir hili. Garaz. Park beter awadan. Bu kıyın eken buram. Oturup bara birdatlar gurrun berip video çekmek kıyın eken videon uzatmak birdatlar gurrun berip onu dowam ettirmek aňsat däl eken men birinji gedekde aslında öňkü videolarymda da gepleýän ýöne indi vlogda onu esseňdi. Günden gurrun berýän alanlatlamy görkezýärdim. Garaz şeýlerek yankı mikrofonu çatılmadık videoda aslında gawy jemläpdim videony. Ýadymdan çykan edenler ýokdur diýip pikir etýän, çykan zatla bar bolsa da emki videolar gaýdaryn. Garaz şeýle bu video hema YouTube'a dönüş hem de life update
durmuşymda bolan üýt göçmeli barada gysgaça ýüzleýje aýtyp geçen videom boldy. Gözläriniz, dinläriniz üçin sag bolun we indiki videolarda görüşýänçek. Hoşçakalın.